Bercigestag bir kırcağız tüylbete sardaňa terilibite hüdbe bir sılgar anamut terähinler gün ustata bardılar. Ol kurduk hasırdattan tüylbe bula hakatıgar eti kanı hugunlarar seräketten gün sağlanna. Salgı sınyalan kinler üye çepere oloktoğuturu bir sanağa tümen ile yeni kardarta önsüyün oloktoğut Liboy Mardavskaya saltalaq sardaňa tüölbeni ağardilätler. Ütüö maany ülener ötüpbüt köktö jonun çeestätler. Üyelerge sardaňalargyndan sıjay tüölbe olağan kepsir Nadejda Pribılık aptardaq süýs aksanan taksıbıt kinige sürektenne. Ildarхан Гранын 1 миллионы ылан марафон здоровья дем проегынан 2-нче хылтан туппут площадкатын тупсарыга лелehen беговой дорожка оңотторбута. Jalqarna qaspı tüye bütüyde inne kenne soçça bildibet 2-nче sıllar saňalara atagar turan sağlabıt hette hüstan taksa kehiläq. Sardaňa tüelbetin ýytar ülete nehiliyek ulus tahımgar ere bolbakka respublikaga me ulakan kolaburunan bolar. Ol dehin terähiňe uopytyla atastaha taattattan ammattan çuropçyttan kaňalastan anabırtan tiye kelliler. Hardaň oletin edde körüpüt Russiýaga gelmesi biten istipit. Olhin bem jonnorbun zeriattary, opyt atastahary, haňany söbip haýdnarary biten delegatsiýadan geldi. Gün 2 saňargar taharyla uleläq toslaýaçylara, beýlerin kolabordaryň üllehinler. Onu teňe Moskva korattan ıňryla gylжyt. Добрые соседи bütün Россияta proýekt salaýaçyta Sergey Kuznetsov ýypyt tüelbenden beýni salaýynyga agas kapsetýide. Kelbit John Intrehin tarta. Arman Dmitriev, Aida Nagovitsina, Mikhail Mordovskoy, Mihuta, Gorne Luha, Berjestag.